Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Instituty ýaş alimler geňeşiniň döreden taslamasy gün panel barada aýdanmazda gün panel bu ulgam günden gelýän ýagtylyk energiýasyndan gün batareýalarynyň kömegi bilen optimal ýokary derejede elektrik energiýasyny almaga niýetlenen gün şöhleleri gün batareýasyna perpendikulyar düşen wagty onuň energiýa öndürjülük ukyby beýleki ýagdaýlara seredenine has işçiň bolup durýar. Onuň üçin gün paneliniň günlüğüniň islenlik wagty güni perpendikulyar ýagdaýda saklanmagyny üpçün etmeli. Ona malaşdyrmak üçin günüň hereketini iýdarlaýan, ýagny iki ok boýunça gün energiýasynyň intensiw akymynyň düşýän burçuny automatlaşdyrylan sağlanýan ulgamy işlenip düzüldi. Güni iýdarlaýjy ulgamyň ulanmagynyň netijeligini bu automatik guruluş iki taraplyň dikligine we keteligine hereket edip, güne görä öz üstüni perpendikulyar ýagdaýda saklaýar. Keteligine we dikligine hereket ýürüýte gurnalan hereketlendirjileriň üstü bilen amala aşyrylýar. Bu ulgam özüniň iýdarlama häsiýetini işçiň ýagdaýda alyp barýar we energiýa mukdaryny ýokary derejede artdyryp almak üçin hereketini özgörtýär. Sensorlar her tarapyň ýagtylyk mukdaryny anyklaýar we olaryň ýagtylyk mukdarlary deňleşýänçe paneli hereketlendirýär. Paneli gün batandan soňra ertirki dogýan ýagdaýyna getirmek üçin onuň arka tarapyna hem degişli sensorlar ýerleşdirilen. Iýdarlamak üçin gün panelini gurnamagyň iki san esasy usuly bar. Ýagny olar bir ok boýunça we iki ok boýunça bolýar. Bir ok boýunça hereket edýän paneller ýokary tok almak üçin adatça polyar berkitme usulyny ulanýar. Polyar berkitmede bir ok bulanýar. Olar takminen ýeriň aýlanyş okuna paralel ýagdaýda gurnalýar. Deňeşdirme netijesinde ýönekay gün panelinden bir ok boýunça hereket edýän paneli 30 göterim çykyş kuwaty ýokary bolýar. İki ok boýunça hereket edýän panelle bir ok keseligine, beýleki ok bolsa dikligine hereket etmegi amala aşyrýar. İki okdan ibarat bolan bu sazlaşyk paneli islenlik wagt güni urukdyrylan ýagdaýyna sazlap bolýar. Bu usul hereket etmeýän panele seredenine 35-40 göterim artyk energiýany öndürmek mümkinçiligini berýär. Tebii energiýa çeşmeleriniň arasynda iň bir ýörgünleriniň hataryna gün energiýasy çykyş edýär. İşläp taýýarlamak maksady bilen gün paneliniň sistemasynyň işçiňligini ýokarlandyrmak üçin bir näçe barlyklar alınıp baryldy. Şolar ýaly usullaryň biri hem güni iýdarlaýan ulgamyň ulanmagydyr. Günüň iýdarlanýan hereketi gün şöhleleriniň düşýän burçuna perpendikulyar ýagdaýyny saklaýan üçin gün paneli hemişe köp energiýa öndürmäge mümkinçilik berýär.